Açapsyklaryň ýygyderli geçirilmegi bedewleriň ýokary taýýarlyk derejesini saklamakda, atlaryň ýynnamlygyny artdyrmakda möhüm ähmiýete eýe bolup durýar. Daşogyň dögrewap atçylyk sport toplumyny açapsyklaryň altydy geçirilip olarda ýeňiş gadanan bedewlere degişli serpaýlar ýapyldy. Ýarysyň birinji çapsygyna 3 ýaşar bedewler 1200 metre goşuldylar. Şonda ýegsem hojalygyna degişli bolan Gyýdy Gözel atly bedew bellenilen aralygy 1 minut 27,7 sekundda geçip birinji orny eýlemegi başardy. Ýarysyň ikinji çapsygyna hem 3 ýaşar bedewleriň mendili 1200 metre boldy. Saýlama bedewleriň arasynda geçirilen bäsleşikde Hudaýberenewiň hojalygyna degişli Abadanika atly bedew kesgitlenen aralygy 1 minut 25,3 sekundda geçip birinji orny eýledi. Ýarysyň 3-nji sapsygyna goşulan bedewleriň arasynda Daşogut welaýat polisiýa müdürligine degişli Garadon atly gara at birinji gelmegi başardy. 3 ýaşar bedewleriň 1200 metr mendil boýunça geçirilen sapsygyna Garadon bellenilen aralygy 1 minut 33,2 sekundda geçmegi başardy. 4-nji sapsykda bolsa 4 we uly ýaşar bedewler 1800 metr aralyk boýunça güýç diýnançdylar. Şonda ýüpek ýoly guruluşy hojalyk semiyetine degişli Abadan atly Garador bedew bellenilen aralygy 2 minut 10 sekundda geçip birinji geldi. 5-nji sapsyga goşulan 4 we uly ýaşar bedewleriň mendili 1800 metr boldy. Bu sapsykda ýegsemiň hojalygyna degişli arka zatly Dorat kesgitlenen mendili 2 minut 14,6 sekundda geçip birinji orny eýlemegi başardy. Ýarysyň zemleýizi 6-njy sapsygy hasam çekeleşikli we gydykly geçdi. 4 we uly ýaşar bedewleriň arasynda geçirilen bäsleşigiň mendili 1800 metr boldy. Onda Daşogut welaýat polisiýa müdürligine degişli Begler matly Dorat bellenen aralygy 2 minut 12,4 sekundda geçip zemleýizi bäsleşigiň ýeňjisi boldy. Saatlyk şowhun bilen geçen bäsleşikleriň netijeleri ýurdumyzda ahalteke bedewlerini iýdetmek, seýslemek hem de olaryň dünýä ýüzündäki şöhratyny belinde galdyrmak bilen baglanyşykly meseleleriň döwletimizde hemişelik üns merkezinde saklanýanlygyny görkezdi.